Hormatly prezidentimizin öňden görjülükli ykdysady özgörtmeler netijesinde diýerimizde äkli ulgamlar bilen bir hatarda dokma pudugyna da uly üstünlikler gazanylýar. Daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň orny tutýan hemem dünýä bazaryna bäste şu ukyply bolan önümleri öndürmek boýunça toplumlaryň işleri amala aşyran kärhanalaryň hünärmenleri täzeçil iş usullaryny, şeýle-de häzirki zaman çemeleşmeler peýdalanyp, ýokary hili önümleri öndürýärler. Şeýle önümçilikleriň birim Aşgabat dokma toplumydyr. Ýurdumyzyň dokma senatyny batly depkinleri bilen ösdürmek strategiýasyny bu ulgamda halkara hyzmatdaşlygynyň berkidilmegine, döwrewap enjanlary öňürjiler bilen ýakyn hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagyna, täze tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagyna möhüm orun berilýär. Ýurdumyzyň kärhanalary uly istige eýe bolan önümleri öndürmek bilen ýokary netijeler gazanýarlar. Işleriň sadyşly alnyp barylmagy, üstünlikler gazanmagy mümkinçilik berýär. Häzirki zaman talaplaryna laýyklykda işleýän milli kärhanamyzyň innovasiýa önümçiliklerini döretmekdäki bilen sepetleri aýratyn bellenmägi münasipdir. Garaşsady baky bitarip Türkmenistan, Bedew Batly, Atmuradyň mekan ýylyna da bilen sepetleri eýelemek kärhana üçin esasy wezipedir. Häzir Türkmenistan dünýä bazarlaryna uly istige eýe bolan önümniň eksportyny ýyl saýyn artdyrýar. Ýurdumyzyň önümçiliklerini döwrewap enjanlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäze şu ukyply önümniň möçürini hemem görnüşlerini hassa artdyrmak ören peýdalydyr. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek hemme taraplaryň bähwetlidir. Bu ugrda bellenilen meýnamalaryň amala aşyrylmagy, sevitleri senagat taýdan ösdürmek, milli ykdysadyýetimizi köp taraply ösdürmek depkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer.